28 sentýabrda New York'ta Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňünde jemlenen türkmen aktivistleri Türkmenistanda ýaratyň sosial we ykdysady kynçylyklaryna syýasy basyş astynda galmagyna ünsü çökdiler. Biz şu gün doğun geydik, Türkmenin ak telpegini geydik. Türkmenle iki vaktına doğun bilen telpek geyýär. Birinci toy bayramçılıkta, ikinci haçanam muqaddes, vecdanny, namusyny, watanny gollajak bolýar. Şol üçin biz şu gün hem ak niyet bilen geldik, o meselelerin biri. 5 milyon Türkmenistan'ın grajdalları bay devlette yaşamam. 2 milyonu Türkmenistan'da dine. Şu cinayetkarın günahı boyunca öz devletlik borcunu yerine getirmediği için dokumentsiz ne yurduna gidip bilýärler, ne yurtdan çıkıp bilýärler, ne çağalarını görüp bilýärler, özlerini dine imek, içmek için bir yerde yatıp durmak için Türkiye'de ulçuluğa mecbur bolýar. Protestçiler Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ýurtdaky koronavirus keseliniň ýaýramagyna hem göz yumup global pandemiýanyň dowamında ýurtdaky COVID-19 keselçiligini boyun almaýanlygyny bellediler. Türkmenistan нуждается в помощи. Türkmenistanda adamlar kömege mätäç, koronavirusdan ölýär, bizi hiç kim eşitmeýär, Türkmenistana kömek edin. Помогите Türkmenistan'u. Protestçilerin tutup duran şygarlarynda Türkmenistanyň ýapyk serhetleriniň maşgalalary aýralyga tezebar edenligi türkmen halkynyň demokratiýa isleýänligi aýdylýar we türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň wezipeden çekilmegine çagyryş edilip prezidentiň maşgala agzalarynyň hasaplaryny doňdurmak ýaly çäreler görmek öňe sürülýär. Şeýle-de protestçiler halkara jemgyýetçiligini adam hukuklarynyň depelenmegine, wyjdan ýetirleriniň şol sanda Mansur Mengelowyň ýagdaýyna ünsü çekdiler. Türkmenistandaky buluçlaryň hukuklaryny goraýan aktivist Mengelow 2010-njy ýylda birnäçe galp jenaýat aýyplamalary bilen 22 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Gatnaşyjylar Birleşen Milletler Guramatynyň baş binasyna girmäge tynançdylar, emma içeri salynmadylar. Türkmen aktivistleriniň Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňündäki protest çykyşlary 29 sentýabrda Jenewada dowam etdirildi. Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy DBT partiýasynyň lideri Murat Gurbanow Birleşen Milletler Guramatynyň we bütün dünýä saglyk Guramatynyň Ýewropadaky edaralarynyň öňünde 2 günläp bir adamlyk piket gurady. Men girmelle, ine şlagbawmy görýäňizmi? Şondan aňyr geçmelle, şöýerde de znak bardyr. Ine oňyň ýan kyznagy. Ine şu territoriýadan men aňyr geçmeliler. Men bar bilemok ýöne, şonda da şuruň gapysy şu bolýar. Şu ýerde işleýän adamlar, şöyle ýanky gepleşe gelýän döwletleriň ýolbaşçylary hemmeti görýärler, ine şu ýerde dugum. Ýeki adam akçany men görkezemde Türkmenistanyň içinde koronavirusyň erkenç ýagdaýy, epidemiýasynyň we mewsal barýanyny bütün dünýä guramasyna signal hökmünde görkezýän. Birleşen Ştatlardaky aktivistler New York'ta Türkmenistanyň elçihanasynyň bütün dünýä saglyk guramasynyň Washingtondaky binasynyň we Türkiýanyň Washingtondaky elçihanasynyň öňünde hem piket geçirdiler. Bu aralykda Stambulda batyşa tezebar bolan türkmen aktivistleri öz nägileliklerini bildirmek üçin täze bir usulda çykyş edýärler. Olar aýry-aýry öý protestlerini guraýarlar. Son günlerde onlarca türkmen aktivisti Türkiýede batyş astyna düşdi we deportasiýa howpuna tezebar boldy.